Messana yürüyünçän gaýry ýurdunna önü besen öz ýurdundan aýrylma. Magrur käkilik deýin nefsiň ugruna dama düşüp ganatyňdan aýrylma. Tewekkül et. Halka syryň berip bar. Sabr eýlegil. Sabırlyk hem bikar. Her ýere barsaňyz nesibeňiz bar. Baý boloý diýip hezdetiňden aýrylma. Namartlar hem muhonnesler, naçarlar duýduň ýyp işiň bolsa gaçarlar. Syryňny paş edip aýbyň açarlar. Gadyryň bilen ülpetiňden aýrylma. Gedalaryň köňli şalykyny istir. Nadan köňli yalan sözi rast diýir. Bigadyrlar düşmanyňa dost diýir. Tälim beren ustadyňdan aýrylma. Kimse kaşşak bolup kimse baý bolar. Her kimsäniň bagty ykbaly biler. Her ne gelse başa tiliňden geler. Magtymguly hak ýadyndan aýrylma.